Türkmenistan'ın devlet yolbaşçıları Ulhem'de Geçiberdi Muhammedovlar. Men 75 yaşlı garaşsız jurnalist Fortana Çelova televizyon yalan övgülerden sadı horranlıklardan tedin başına aylanıp yurdu halis tozdurdunuz. Yurdu para horluğu övürdünüz. Men indi 2018 yıldan beri adam hukuklarını koruyan Türkmen inisiativası yani Türkmenistan'ın kronikası websaytı bilen hizmetdaşlık edip gelýärin. Türkmenistan'da bu neşir ödüne düşman sayan Türkmen yolbaşçıları indi bir neçe yıldan beri bu neşirin işine pätiyelçilikleri dörüdük gelýärler. Şeýle de bu neşir bilen hizmetdaşlyk edýärligim üçin maňa we meniň maşgala agdalarıma hem türlü pätiyelçilikler dörüdük. Biziň işlemäge, ýaşamaga hukuklarymyzy batgylap, bize azar berip gelýärler. Men odalky çykyşlarymda ataly ogul tillere ýüzlenip, meniň telefonlarymyň diňlenmegini besetdirin diýip haýyş edipdim. Emma Milli Howpçylyk Ministrliginiň işgärler tarapyndan bu haramlyklar dowam edýär. Meniň telefonlarymyň diňlenmegi dowam edýär. Netijede meniň bilen telefon üstü bilen habarlaşýan, bizden kömek sorayan türkmen raýatlaryna hem uly basyşlar edilip azar berilýär. Şu ýylyň 28-nji iýunynda Lewap vilayatynyň Saýat etrawynyň Azatlyk Daýhan birleşiginden Kümüşşenden Urjemal diýen zinalar telefon üstü bilen jan edip özleriniň elektrik togunyň ýetmezçiliginden kötenýändikleri, suwsuzlykdan kötenýändiklerini, ikillerine barýan suwly ýaplaryň gazylmaýandygy netijede ikillerine gowraýandygyny, paxtalaryny gowraýandygyny, güýzli ekillerini ekiş wagtynyň giýjap galýandygy barada şikaýet edip kömek sorap maňa ýüzlendiler. Şu ýylyň 28-nji iýunynda olaryň çykyşlary Türkmenistanyň kronikasy websaytynda çap bolandan soňra olar maňa jan edip özleriniň top meselesiniň çözülendigini aýtdylar. Emma olaryň ýaplarynyň gazylmak meselesiniň ekillerine suw bermek meselesiniň çözülendigi çözülmendigi maňa gumana bolup galdy. Sebebi olara basyş edilip, olar bilen meniň telefon aragatnaşygymy kesdiler. Bu bolsa meniň telefonlarymyň diňlenýändiginiň birinji togutnamasydyr. Emma siz ataly ogullar 2002-nji ýyldan beri maňa görkep gelen görgüleriňizi düzeltmäge, meniň kanuny talaplarymyň ýekejetini hem düzeltmäge özüňizde gaýrat tapmadyňyz. Siz diňe bu dünýäniň şady horramlyklary bilen ýaşaýarsyňyz. Eden etmişleriňize o dünýäde jogap bermek boljakdyňyz häzirlik çetebiň ýadyňyza düşenok. Belki Allah bizi bu dünýäde haklaşdyrar. Siz öz awraýyňyzy, jan penalaryňyza janyňyzy şeýdip goratýarmysyňyz? Emma siz ýolbaşçylar, meniň kanuny hukuklarym basgylap, 2002-nji ýyldan beri maňa görkezip gelen görgüleriňiziň ýekejetini hem düzeltmäge, meniň kanuny hukuklarym barada alada etmäge özüňizde gaýrat tapmadyňyz. Siz öz ýataklaryňyzyň etýän haramlyklaryny goldaýarsyňyz, olara görkezme berýärsiňiz. Şol sebäpden meniň telefonlarymyň diňlenmegi dowam edýär. Meniň giýerlenmegim, maňa azar berilmegi dowam edýär. Siz taşary ýurtlarda hereket etýän garaşsyz neşirleri, şol handa meniň hyzmatdaşlyk etýän adam hukuklary boýunça Türkmen inisiativasy garaşsyz websayty Türkmenistanyň kronikasyny ýok etmeň aladatyny etmän. Siz bu saýtlarda çykan habarlary okap, ondaky halkyň sesini diňläp, onuň netije çykarsaňyz, bu siziň awraýyňyz üçin, Garagunda galan Türkmen halky üçin belki has netijeli bolardy. Emma siz hemişe bu saýtlary ýok etmeň alatasynda siz öz ýarlaklaryňyzyň berýän ýalan maglumatlaryna inanyp Türkmen halky gulara gulykda ýaşaýar diýip öz-özüňizi inandyrýarsyňyz. Emma Türkmen halkynyň bunu güzarany barha beterleşýär. Ýyldan halk çökýär, ýurt çökýär. Etraplarda elektrik togunyň ýetmezçiliginden ilatyň kondisionerleriniň haladyňlyklarynyň hatardan çykýarlygy sebäpli ilat barha garyplaşýar. O ýerlerinde ýaplaryň gazylmaýanlygy sebäpli suw ýetmezçiligi, elektrik togunyň ýetmezçiligi, ýollaryň yaramazlygy, tehnika ýetmezçiligi bu zatlar daýhalaryň güzaranyny barha kynlaşdyrýar. Daýhalaryň ýyl boýy çekýän rehmetinden gelen girdejileriniň haram ýolbaşçylara para hökümde berilmeli bolýandygy aýdylýar. Ýurtda para horlyk iň ýokary dereje ýetdi. Bu para horlygyň ösmegi siz ataly ogluň iň uly üstünlüğiniz boldy. Siz ýurtda ýolbaşçy bolup para horlygy uly ýolaşdyňyz. Ýurtda diňe haramlyk para horlyk ýol alýar. Ýakynda iýun aýynyň ortalarynda Mara vilayatyna syýahat etdim. Ýöleteniň gady Hatay'a taşlyp duran wagtynda ýöleteniň ýanygy speketlerinde bindiň ýetmezçiligi ýeti döýülýär. 2 sagatda nowata durýan sürüçiler diňe 30 litrden bindiň alyp bilýärler.
Yönetenin ähli territoriyasında toğuk etmesine yeti duyulýar. Toğuk etmesine kondisionerler, haladenlikler hatardan çıkıp ilat garawynda kösenip otuyor. Emma siz yönetenin tebii gazından gelýän feriştelerin hasabyna arkadaş şäherini gurýarsyňyz. Cemal Saparova ýaly ýanlaklara köş gurup berýärsiňiz. Cemal Saparova ýaly ýanlaklar, yalan maglumat berýän ministrler, olar sizi giýje günde öwüp siziň başyňyza aýlýarlar. Siz olaryň öwgülerine ynanyp, ol öwgüleri kabul edip, hakykatdan hem özüňizi hiç bir dini taýyp bolmadyk adam hökmünde alyp barýarsyňyz. Emma siz hem üýtgeşik adam därsiňiz. Ýurt boýunça toğuk etmesiniň habary ähli welaýatlardan gelýär. Ine ýurtda dören şu ýagdaýlary adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiativasy web-saýty indi bir näçe ýyldan beri okuýjy köpçiligine ýetirip gelýär. Türkmen inisiativasy topary adam hukuklarynyň bozulýandygy, adamlaryň gülgüderanyň kynalýandygy, ýurt içinden halka ýetirilmeýän maglumatlary, statistika maglumatlary, tebii hadiselary ýurt içinde ilatdan gizlenýän ähli mümkin bolan maglumatlary çap edip okuýjy köpçiligine ýetirýär. Türkmen telewizionynyň Vatan habarlar programmasynda berilýän habarlary hem bu saýtda okumak, görmek bolýar. Elbetde bu zatlary siz kabul etmän. Türkmenistanyň Kronika web-saýtyny özüňize düşman hasaplayan bolsaňyz, onda çykýan maglumatlary okumak, dinlemek isleýän türkmen okuýjylarynyň sany näçe desen ýeterlik. Emma siz ýurt içindäki okuýjylaryň, dinleýijileriň Türkmenistanyň Kronika web-saýtyna girip okumagyna hem päsgirçilik döretýärdiňiz. Ýurt içinde bu saýta girip onda habarlary okumak mümkin däl diýen ýaly sebäbi siz ony petikleýärsiňiz. Her işinde bu saýty ýok etmeň anadasyny edip oňa bökdürşlik döretýärsiňiz. Emma saýt işinde dowam etýär. Siziň ýurt içinden alyp bilmeýän maglumatlaryňyzy, sizden gizlenýän maglumatlary bu saýtyň üstünden hem okumak, dinlemek isleýäňiz. Sebäbi size hakykaty bilmek hökman däl. Siz halkyň hal ýagdaýy gyzyklandyrmaýar. Sizi ýurt içinde bolup geçýän negativ wakalary hemişe ilat köpçiliginden gizleýärsiňiz. Ýurtda hemme zat gülaleginlik diýip özüňizi hem halky hem aldyýarsyňyz. Egerde sizi ýurtda bolup geçýän wakalar gyzyklandyrýan bolsa, halkyň hal ýagdaýy gyzyklandyrýan bolsa, adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiativasy web-saýtynyň sahypasyna girip okan hemde dinlen. Ýurtda negativ hadiselerin artýandygy gözeýilýär. Türkmen denanlary zorluk bilen maşinlara basylyp äkidilýär. Şu ýylyň 11-nji iýunynda meniň ýaşaýan jaýymyň golaýynda bir saat 6:10-da bir türkmen denany AN 5419 Aşgabat belgili avtologa zorluk bilen basyp alyp gitdiler. Men bu wakany özüm polisiýa bölümine habar berdim. Ýurtda tensatýan aýallaryň sany köpelýär. Milli howpsuzlyk ministriniň şatlyk diýen bir işgäri Liwat welaýatynyň gözel hemdäde ýada diýen iki tane tensatýan aýaly Aşgabada getirip, olary howandarlyk edip, olar bilen özü hem ýaşaşyp, olaryň yaramaz işlerine goldaw bolandan men özüm şaýat boldum. Bu aradaky gurulmalar polisiýa bölüminde hem ma'lum boldy. Öz işgärleriniň şeýle yaramaz işler bilen meşgul bolýanlygyndan Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministri Atarayev habarly. Milli Howpsuzlyk ministriniň işgäri şatlygyň tensatýan gözel diýen ana Äne o şäheriniň jaýanmaga ýardam berýändiginiň hem şaýady boldum. Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri olardyň bizi iýdarlamagy, bize ahar bermegi bilýärler. Emma özleriniň bir eli hemişe jinayatda, hapaçylykda. Bu yaramaz ýagdaýlar barada näçe gezek gurulma edilse-de bu habarlar size gowuşmaýar. Sebäbi Milli Howpsuzlyk gullugynyň işgärleri ýurtda bolýan yaramazlyklaryň diňe tarapdary. Näme üçin ýurtda ilat köpçiligi bu saýta girip okap dinläp bilen ok. Sebäbi siziň görkezmäňiz bilen bu saýtlar hemişe petiklenýär. Siziň ýanlaklaryňyz bu saýta bir näçe gezek hüjüm edip, onuň işini toxtatmak islediler. Emma näçe kynçylyk çekdi-de bu saýt öz işini dowam etdirýär. Ilat köpçiligi diňe şu saýtyň üstü bilen möhüm maglumatlar alyp bilýärler. Ilat köpçiligi bu saýtyň üstü bilen size öz sesini, hal ýagdaýyny eşitdirmek isleýär. Sebäbi ýurt içinde ilaty dinleýän, ilaty goldaýan, ilata kömek etýän ikisi de ýolbaşy ýok. Siziň wepadar ýanlaklaryňyz bu saýtda çykýan habarlary size ýetirmejek bolup, halkyň hal ýagdaýyny size ýetirmejek bolup, giýje günde aýak üstünde aýakgalaňyz ylgaşyp ýörler. Halka azar bar berilýär. Ýurtdaky ilatdan girilýän haklanýan maglumatlary, ilatyň agyr hal ýagdaýy baradaky maglumatlary çap edýän adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiativasy web-saýtynyň petiklenmegine bes edip,
bu saytın habarlarını özüňiz okap, belki ilat köpçüligini çekýän jebir jepalarna rihim edersiňiz. Bu saytyň Türkmenistany, Türkmen halkyna hiç şeýle ýamanlygy ýok. Bu ýerde diňe hakykat aýdylyp, ilatyň alada edilýär. Ilat köpçüligi bu saytyň goldagyna hemişe mätäç, hemişe onuň kömek sorýar. Ilat köpçüligi bu saytyň teşnesi. İlat köpçüliginiň arasynda bu sayt bilen hyzmatdaşlyk edip gelýän ýaşaýjylar läçe diýen bar. Siz Türkmen ýolbaşçylary Birleşen Milletler Guramasyny, adam hukuklaryny goraýan halkara guramalaryny aldamaňyzy betedip, halkyň hal ýagdaýy bilen gyzyklanyp, ilat goldasaňyz, ilata kömek etseňiz, ilat üçin ýaşaýyş şertlerini gowlandyrsaňyz, bu saytlar bilen hyzmatdaşlyk edýän, maglumat berýän jurnalistlerden elçeklerine hat gowy bolardy.